İkilinci kısmat ay görüp de arada tutup ya aydetmekten hakkında. Bu bölük kurumuzda delil haytı tarafın güçlü. Ay mantıqada görüp tutuyallan delili güçlü miye Mekke'de görüp de şoňa ora aydetýärler delili güçlüğünün hakkında. Nahmedu ve nusalli ala Rasulihil kerim. Geçenki jerde men aýtdym, şol ustad muhteremi ki Garabulan hücrelerin tarafından, ustadların tarafından namayende suretindeki asişirin namayendelerinin olaklarının biri Fezai Mezaidesi hakkında gurun beripdir. İnşallah karar bulursun bölük gurun ben aydıp da Hanefi mezhebi mebnatına olabilirsin inşallah açıklap ben size bereyim ta her kim öz halan adamının ve halan ahım olduğunun izine düşsün. Yani otur söyleyemede oturuşmana gelen adam yok, bir de çeremi de yok. Şu suretinde açıklama vermeden başa. Ahunağa şu sadı muhterem aytyan gurunu koyup ver. Hanefi mezhepte, ondan sonra Maliki mezhep, Hanbeli mezhepte, Mağrib'de ay görünse ehli meşriğe tutmaklık ve açmaklık bir tariqı mustafiz, meşhur haberle bilen yese boylarına vacip. Yani farz hükmen tutmalı ve aydetmeli. Ama Hanefi mezhepte de kîlu kalba herkes öz yurdinden tutmalı. Şafii mezhepte de şeyle. Pes 4 tane müştehidin nezeri. Üçüsü nezerleri Mağrib'de görünse meşrik açamalı. Fakat Hazreti İmam Şafii Hanefi mezhepte de kîl tasirin tutuyan yolu zahir rivayet ve aleyhil fetva. Zahir rivayet yani başka kîlu kalmanın değine bar bilmeyediği. Ustad muhteremin aydın gurun eşittiniz. Avval gurun näme? Maliki mezhepte, Hanbeli mezhepte, Hanefi mezhepte ay görünse, yani maşrıktan Mağrib'a, Mağrib'de görünse maşrık'a, maşrıktan görünse Mağrib'a diyen yalak, şonu aydetmeklik vacip, belki farz diye. Ustad muhterem, adın tutatmıyorlar ki adın tutmuyorlar oğlum, hormatlı takdir. Ayyaşi geçen fukahalan aydan gurrunu, Şiyan Mağrib'den orta maşrık diýeni kullu dünya muratmışdyk mi? Aýa şolon wagtlaryna şeýle bir ýagdaý barmışdyk ki Mağrib'de orta maşrık wagtda kullu dünýäni maksat alındylar. Aýa Hanefi meden fukahalary, mujtehitleri, muftileri şeýen aýtýanlaryny düşündirlemi? Ýa-da ýok, şoňa bir aýlyk ýol baglapdyrlarmy? Bir aýlyk ýol belläpdirlermi? Hatta Mekkeň ödünde hormatly ustad, keseni keşuň Mekke wara bolýardyň. Mekkeň fetvasy biziň ýamyzda bar. Bu biziň ulukhan ustadlarymyň biri, Mufti Taqi Hafizahullah. Şol insany kebarakim şu mantygy Türk meselada, siz mecburi fiqhyňyzda we başga kidatlaryňyzda şoňaýdan istilal etýärsiňiz. O jür mecburi fiqhy Ceddede, Mekke'de barmışdyk. Mekkeň ödünde berilen fetvasy ki her kim öz ýurdu bilen bolmaly. Sen buňky näpar Mekke bilen bolup ýardyň? We Mekkeň aýdanmyna ter tolup ýardyň? Ustad muhterem tenşinin bir ulu hamr yanlıştık. Mekke'de şu açsan aytýanlaryň edip bilenek. Çünkü fiziki taýdan, nujumi taýdan marahim gayri qabile amel ki Mekke'de görnenne alem cihan marahim on gelip de aýdetdi. Bir grup musulman dogan. Teňniň düşünşün gynansak da ehli Mekkeň käter. Mekke'de sen ay görnün diýip barahim sen şoňkun aýdetýärdiň. Mekkeň oftileri, fuqahalary, şopar marahim fetva veren ulamaları sen aýtýan dadyňa ters fetva berýän tapdy. Biz sen düşünşün bundan dogry. Ikinciden ne? Hanefi mezhepte diýen hakkında qîl qal bar diýär. Qîl qal yani ihtilaf diýip aýtdygy, tafawut raý diýip aýtdygy. Emma Hanefi mezhepte aýa her bir gaptarapda bir delil bolanda, aýa şoňda delilligine delil bolýarmy? Şunu aýtjak bolýan wada, Hanefi mezhepte ne kadar mesaillar hakkında bu tarafta aydan adam mı? O tarafta aydan adam mı? Nihayeten yani Hanefi mezhep diýip haýtynda diýerler, her bir da fetva berse, şoňa Hanefi mezhep diýip aýdylýar. Bu diýär ki iki tarafta delil bar, on tutamyl, mun tutamyl, ýok, o jere gurun ýok. Men mesal berýin. Hamana şu wagtda eşaret etmekden hakynda namazda eşhedü en la ilahe illallah eşaret edilýär. Mantyqda haram diýip berýärler de bar. We olanda Hanefi mezhepde delilleri bar. Emma mujtehidane fil mezhep, Hanefi meden fuqahalary, mujtehidine fil mezhepleri ol zayıf kavulları kenara koyup da näme etdirler? Şu eşaret etmekden mustahablygyna we has sünnetlerine barahim fetva beripdirler. Sen ýalak takdirler buňkun diýip basarmaya? Ay Hanefi mezhepde qîl qal we etseň de amal etmeden etmeliler. Onu millet hemme da dogany gyýyna galarda.
Yo Hanefi mezhepte asl fetva şuna ol gaptallah kavla näme diýerler? Mercuh diýerler, mensuh diýerler. Yani gayri gabil kabul ediligi we ona Hanefi mezhep kullen diýilmeýär takdir. Qiylo qal bar ha bizde bu habarymyz bar barlygyndan. Emma sen tutunanlaryň Hanefi mezhepte ona fetva ýok takdir. Ya hamana şu eline asa almalmy Hanefi mezhepte şuna waraqyp qiylo qal bar. Emma nihayetde asa almaklyk näme? Musabti goýupdyrlar. Ya hamana ayal 3 talak bolanda waraqyp şu 3 talak bolýarmy bolmaýan hakynda fuqahalaryň arasyna gurunma. Bir adam qiylo qal we 3 talakda bolsa bir talagy daýylyp berende mantagda adamlar ba. Gayri muqalletler ba. Ay havada qiyla qalba, onqıda doğruda, munqıda da yok. Şoly ki 3 talaq bir talaq edabetiye 100% millete zina ettirip beren adam, haram ettirip beren adam. Qiyla qalba deyip men haqqında kitapdaki ba gurruna ona fetva berip de barahim doğru demek doğru de. Yani alekem şu atçı Hanefi mezhebin ölçünde, Hanefi mezhebin ölçünde tarawa 8 rekat diýende ba. Tarawa 8 rekat diýende hawada Hanefi mezhepde qiyla qalba 8 rekat okuýanda bolýar da diýip şoňa fetwa bermeklik, şu Hanefi mezhepden çykmaklyk. Ustady muhterem, teňş aýtýan gurrun mara. Hanefi mezhep qiyla qalba, ay 10 tutamaly, muntazam tutamaly, ýok, beýle bir gurrun ýok. Qiyla qalba, emma fetwa näme bolupdyr takdir. Fetwa kim üçin beripdir, näme üçin beripdirler? Şol her kim öd iqliminde, öd ýurdunda nihayetim bir aylyk ýola diýip tarahim Hanefi mezhebin fuqahalary şoňa barahim dil okupdyrlar. Ondan soňramda bidiýe yankı diye Şafii mezhepte 3 mezhepte barahim Magribde görünse maşrykda atsamalym. Başka mezhep bilen biziň nämişiz var? 3 mezhep diýen sen 30 mezhep bolsun aňyrda barahim ölkepini dogry etýän bolsun. Biz öz mezhebine görä bolmaly. Siz iki kep desen olan aqidesi Wahhabi diýip aýtýarsyňyz. Ola Wahhabi bilen aqidesi başka mezheplere dayanýarlar. We başka mezheplerine gereklerden dayanýarlar. Şuna aýtjak boldum. Sen bugun o mezheplerde ba, o mezheplerde bolsa biz vakti öz mezhebimiz ba, o mezhepdeki barahim o delil, bir de hiç wagtda delil bolup düşmýär jan takdir. Senin buna ýany gaty bir ýalňyş. Ondan soňramda takdirin diye ýoly zahir rivayet diýim. Sen aýtýan zahir rivayet bolsa, güýçli delil bolýan bolsa, sen näme diýip mezhebi fiqh Türkmen sahra gelende şu aýtýan kepini sabit edip turup bilmedin. Şu wagtda men amallahun. Kaptanda Mufti Merdani ba, bir Allah sığınmaklykda men Hanefi mezhep diýen, bir Hudaýa sığınmaly diýen. Ulu bütün Türkmen sahra jur'eti bolsa gelsin men meni otursun we meni başarta şu kepde ýeňtilde şola. Her kimde getirjek onu getiräňiz. Ya bunu bütün Türkmen sahrada tarawa 8 rekat okuýmaly birelle ba, men ýan Hanefi mezhep 20 rekat diýip aýtýar. Ulu bütün Türkmen sahra jur'eti bolsa gelsin men öňde şu kepin nahaklygyny şu oturlary sabit edeýin. Eger şola kabul etmese, ulu bütün Türkmen sahra men filmi görüp barahim şu kepin men sabit edeyim musulmandygyny. Sen eger kepin kep bolsa takdir aýtýan kepin hak bolsa, näme diýip Hanefi mezhebiniň mecburi fiqh Türkmen sahranyna sen öd aýdan kepini sabit edilmeli. Bütün Türkmen sahranyň %98 ulamalar bir gapdala bolup, sen diňe ödüňiz galyňyz, şo taýda aýtýan kepini sabit edilmeli. Ustady muhterem, siz qyýqçyga turup gaýtdyňyz. We faqat Türkmen sahranyň gurunda. Sen öde Hanefi mezhebiniň iň güýçlilerinden biri näme? Inalakan Türkiýe 900 ýyllap şo taýda Hanefi mezhebiniň barahym hökümet etdirler. Emma şola da şuňkun Arabistany görede, ýa-ni erkem Horasany görede, Beluçistany görede, Hindistany görede, Pakistany görede. Şolary ki Hanefi mezhep diýip durlar. Şo ulaqon ulamalar, fuqahalar, mujtehitler, mujtehidin fil mezhepler zahir rivayeti düşünmäpdirler. Sen ustad, senin ödün şagirdlerin daşçalaryn ki, dedi ki Buhari'ni okuýanlar, Müslim okuýanlar, Tirmizi okuýanlar, Nesai okuýanlar, Abu Dawud okuýanlar, Sunan ibn Majah okuýanlar, Musnad Imam Azam okuýanlar, siz takassus fil okuýanlar, siz takassus fil hadis okuýanlar, siz okuýan ustady okuýarsyňyz. Näme okuýarsyň, biz näme okuýarsyň habarymda ustady muhterem. Seninle gelip zahir rivayeti sen şoň hakynda bilmekligin ustady muhterem senin munyň gaty bir ýermiş. Yani men näce düşündirýän sen zahir rivayetiň aýdýanyň hakmy? Haklygysyn mı ustady muhterem? Kepin haklygyny sabit edip turup giderdiň. Nenki qyýqçy edip barahim kepin sabit edilmeli, turup da çykyp gitmekden maňa näme diýerler? Bagyşlan ha. Beten gamet, bejen gamet, daran diýeňe tutdyňyz şo taýda. Näme etjeňiz bilmämi, näme diýeňiz bilmän marahim şo taýda turup gitdiň gynandy. Adam şo taýdan ustady muhterem, sen aýtýansyn moda men hazır sen bilen munazir etmekdir. Sen gel aýtýanyň moda oturşaýly, zahir rivayetden maksat näme? Hanefi mezhebiň ulamasyny näme üçindir? İnşallah meniň ödüňe de daşçagyňdakylar inşallah şuny inşallah açyklap ben düşündirip berýän. Allah ta tawfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.